Assalamu alaykum arkadaşlar. Yayılımda yine de sizin bilen Nowat'taki gepleşen kertanını biz yurdumuzda bank kararlar tarafından dörülgen iş orunları, dörülgen şartlar, dörülgen mümkünçilikler, yurdumuzun eksport kuvvetlerinin artışı, yurdumuzda önüm öndürücülerin artışı. Umman şular var da gepleşegi tayarlayak. Yine gepleşen bu sanını volta biz yine de tuğdana harit nişanlarını tanılayan ön bizden birlikte telekeçi ol katlaşamasa bu konu hocalık cemiyeti yani kağıt kamilişen has olan bir kağıthane bilen gepleşmeye devam edeceğiz. Gepleşenliği yukarı ata gepleşmeye hoş gördük. Assalamu alaykum, hoş gördük. Yine mehmanlar gepleşen geçen tanını biz olu kan vatan bolmanını Özbekistan devletinde doğuluk Özbekistan devletinde tuğdana harit nişanı bilen satılan önümleri seyrediplikne şu önümlerin əksəsi yine Özbekistan devletinde satılıyordu, eksport ediliyordu, doğru değil mi? Ondan meri kanvat geçmedi ama köp zat ütkedi. Yani tuğdana bugün dünya var Özbekistan'a der, eyten doğulluk ve qoğunşu Qazaqstan devletinde uğradılıyor. Şeylik hem bundan başada Özbekistan'da da bir neçe gerimi giyinedi. Şeylik hem en esası bunların iş gücünün sanamı arttı, bunların öndürücülük kuvvatı arttı, bunların yerleri hem giyinedi. Eyten bunlar ne edip boldu? Hədir atadan soralım. Ata biliyorsunuz, siz başta bir telekeçi olup başladınız, doğru değil mi? Siz bir hədir gördünüz, bir neçe iyi telekeçilerden varat, hocalık cemiyetine öğürlünüz. Gepleşen birinci yıllık yadımızda 4,5 hektar yeriniz vardı. Goşal yerden yıla çıkanlardan Devrevap, Hədir Kılaman, en qoğu yıla çıkanı, en qoğu encanmasına yıla çıkanadan hasıl alıyordunuz. Son Özbekistan'a varamızda iyi eksport etip başlanıdı bir yine de sizden gepleşik yazdık. Ol vaqt eyyem siz 6 hektar yerden önüm alıyordunuz. Şuun kuğununu inni Qazaqstan'a da eksport edip başladınız. O gektar sanınız, yani meydanınız neçe oldu? Önümçülük meydanınız yani. Evet, has takibi ayttık. Biz başlamızda 0,6 hektardan başladık. Başta 0,6 hektardı. Başlamızda 0,6 hektardan başladık. Son yankı aydışını yağlık. Hektarlara geçip gittik. Hədir kuakta 17 hektar. 17 hektar. Cemi önümçülüğümüz 17 hektar hədir kuakta. Tuğdana önümçülüğümüz. Doğru, tuğulum onda demek 300 yakın artış oluptur da. Bu maşallah etsek. Ama mehrançlar şunu görkezmeli. Ne edip 0,6 hektardan 17 hektara yetiliyor. Elbette bunun sebebi bir telekeçi, başta biram telekeçi deydi orada. Mesela gepleşen geçen tanım mihmanı Bahtır Ruşenov ama siz ama yine de oğullar var. Bunlar cemlenşip indi bir hocalık cemiyeti oluyor. Oradan əhliyenden tuğdana haritişanın aşağına işleyen o tuğdana haritişanın eksport ettiğin. Şimdi mehrançlar seyredin 2015 yılda başladınız 0,6 hektardan. Var ya 0,6 hektar ile çıkanı bilen başladığını, ilki qarz alınını, son yankı hektar tanı uloldurlu 4,5 hektara yetti. Son berde teknik alınını gerek doğru değil mi? Ulov satın alınını, umman yankı gerek olan yer tarp yerler özleştirilip başlanını. Yine 10 daşından olsa son eksporta başladı 6 hektar oldu. Yine qarz alınıya, işleniyor. Bunun neticesinde ama 2015 yılda başlayan telekeçiler çünkü kahraman arkadağımızın şol dövrde koyan yurt başında ilkinci başlayan dövrünü koyan yani telekeçiler östürmeli, yaş telekeçiler kollamalı, yurdumuzun eksport kuvvetini kamilleştirmeli, eksport kuvvetini güçlendirmeli deyip dörüdüp bilen şartların etasında başladılar. Bugün günü de arkadağlı kahraman terdarımız tarafından üstünlükli devam edilen şol siyasetin devamından olsa iyem 17 hektar derece yettiler yani. Sadece bir başlayan bir tane dost başlayan işe uğurlar. Hədir konu ulu hocalık cemiyetine öğürler, doğru değil mi? Ne şeyle burada siz eksport ettiğiniz yani geçen aylık bilen ben Samarkand'da vardık, Taşkent'te vardık, Bukhara vardık. Şuun kunde geriminiz ne kelgiyin edi? Evet, biz hakikaten önkü gezekler Özbekistan Respublikasının Bukhara, Samarkand, Taşkent şehirlerine eksport edilgen olsak, hədir olan hasam gerimin giyin ettik. Namangan, Andijan, Fergana yalak şehirlerine hem hasa gerimin giyin edip eksportumuzu yola koyduk. Evet, bundan aşağı hem Qazaqstan devletinin Almata, Astana, Şimkent yalak şehirlerine hem eksportumuzu yola koyup başladık. Doğru, mehmaniyetler.
Ne gepleşen geçen tane bir mihmanımız ay göremezsiniz yani Korzinka deyip Özbekistan'ın uli ähli şäherlerine bir näçe supermarketlerin zynjyry bardy. Ne şol zynjyra bar tuğdana brendi bilen tapşyrylýardy. Ol ýerden bütün Özbekistan'ın ähli şäherlerini eýretdiler. Näme Ferganada da açyldy, Andijan'da da açyldy, şeýlekem Namangan şäherine de açyldy. Ýene de 3 şäher üstüne goşuldy. Näçe tane ýerde ambaryňyz bar? Bukharada, Samarkandda, Taşkent şäherine, 3 şäherine bizim ambarymyz bar. Dogry, aňarda näçe adam işleýär bar? Yerli özbek halkyndan aýtdy. Türkmen halkynyň 20 sanak. 20 sana şeýlekem tehnikaňyz bardyr aňarda. O, 6 sanak awtologlar bar. Rahmet. Mehmanşa goşuňy ýaly edin. Gahryman arkadaşlarymyzyň döret bilen şertler esasynda telekeçilerimiz ene şuna bellemeli. İlk bilen salgatdan doly nol öterim talap bolýardy. Yeňilikle bank kararly berilipdi. Odak möhletleýän ýerler berilipdi. Teknik aljakmy, tenşitil aljakmy, birak gurnajakmy kararlar pul terişde berilipdi. Ene şu gümrük pajy tölenýär. Yani ine gidenesi kaplandaş tölenýär, ine bu çapxana hyzmatlar tölenýär, ine berdi işleyen adamdan işçi gücü tölenýär. Şeýlekem Özbekistanyňky ýaraýatlaryň işçi gücü tölenýär. Aňarda tehnika satyn alınýar, aňarda salyk tölenýär. Görşümi diýýäli, gahryman arkadaşlyk gahryman ferdan döret bilen şertler esasynda ýanky döredilen şertler esasynda telekeçiler, ýani döwlete daxil däl bir ýerde hususy boldy. Hem goşmaça salyk ýerinde döretdi. Hem goşmaça giýejeğin döretdi, hem ýurdumyza gyzal pul getirýär, hem näçe tane maşgalany iş güçlen üpjün etdi. Şeýlekem döwlet pajy bolsun ýa bolmasa döwlet pajy tölenýär dogry, mesela gümrükde pajy tölenýär. Ýa-da ýanky awtologlar gatnaşýanlar ditýän, şol ýerde logistikada tirişde çykarýan. Ne bir näçe giýejeği şişmesine öwrülýär. Indi ata şu Kazakstana geçmek burada da seredelmek edilişler. Ýüriti Özbekistandan bizni bilýärler gepleşigimiz bizim yani bular eksport kuvwatyny giňeltýär. Bizim näme gepleşigimizde ýani diňe Türkmenistan şäherinde ýa-da Türkmenistanyň daşyny hem döwletlerimizde hem Türkmenistanyň ykdysady ötüşini wasp etýän, Türkmenistanyň ykdysady ötüşini düşündirýän hormatly prezidenti bilen gahryman arkadan döretmen şertleri etatyny döreýän şertler dogrusyna telekeçilen işe urulan işlerini alyp baş dogrusyna ýerdik. Ene gepleşigimiz şu ýöründe gelin özbek halkından biziň tuğdanamyda baha berişini bir diňläýin. Salam, özüňiz bilen taňşyda etseňiz. Şeýle bir soragym bar, bizde gepleşik gelýär, siziň ýurduňyzda da, odan ýurduňyzda, ajaýyp ýurduňyzda ol ýerde mehmançylykda boldyk. Geçen ýyl Feredi bilen aýtdyk, näkile satylşy bar edeni täze bazarlar döredi. Indi sowalymyz şeýle türkmen önümniň ilk bilen näme sen biraz satyn alsaň hilini seretdiňde, hili näkili? Salam aleyk. Men Madina, Bukharadan. Haritler barada aýdamyzda olaryň suhbaty, daş keşfi, hili we tagamy ören ýokary derejede. Dogry, yerli özbek tuğdanalarymyz bar. Emma sizden gelýän önümler gaplamasy, hili hemde tagamy bilen özüni çekýär. Müşterilerin göwnünden gow turýanlygy üçin biz ony kän bir arzan satamyzok. Hatda käbir yerlerde yerli önümlerden gymmat satýar. Sebäbi müşteri gow zadalasy gelýär. Gow zady üçinem adrajyk köprek tölemekligi üýtgeşik ünsvermem duranok. Biz haritleri bir näçe supermarketlaryň zynjyry bolan Özbekistanyň meşhur sowda nukatlaryna tapşyrýar. Şu wagt sowdamyz epesde artdy. Şeýlede süýjülük tortuny bişirýän sowda nukatlary bize üçin biziň tuğdanalarymyzy ören halaýarlar. Köp sag bolun. Indi hilne teretdiňiz dogry birazjyk bahana maglak geçdiňiz dogry-damy? Indi şeýle bir zat bar, diňe bir haridyň gowy bilen ýa bahan amatly bolanlary däl, eýsem hyzmat näkili, ýani biziň berde türkmen oğullarymyz Özbekistanda ýöreti işgärler saklaýarlar, ýöreti awtologlar saklaýarlar, olar size eltip berme hyzmaty we ýani supermarketlere eltip berýärler, tuğdan okotlaryny eltip berýärler. Indi şu ýerde sorag şeýle hyzmat etýär derejesine näkili, ýani islentik wagtyny tapdyrýarmy ýa bölükleýin önümiň arasy üzülýärmi, şolar barda aýtyp berseňiz.
Dogry belleýäňiz. Haride bazara salanyňdan soňra ýigderli üpçün edip durmak zerur bolup durýar. Şoň üçin hem bärde yerli ilatdan topar jemledik. Bizi ulog bilen ammar bilen üpçün etdiler. Şoň üçin issenlik wagt, issenlik ýere tuğdanany eltip bermek, müşteriniň islegini kanagatlandyrmak bize uly kynçylyk döredenok. Eşdişim ýaly bu ýyl sizde halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýilip aglan edildi. Şoň üçin hem Özbegistanyň prezidentina we Türkmenistanyň prezidentina şular ýaly halkara sowdany ýoly goýmakda döredip berýän şertler üçin köp sag bolsunlar diýen. Ykdysady gatnaşyklar iki tarapy hem behrekli. İşiňiz dowach bolsun. Özbegistana ýene-de garaşýar. Ýaşasyn türkmen özbek dostlugy. Köp sag bolun, bizim size üstünlük arzu etýäs. Ýaşasyn türkmen özbek dostlugy. Ondan hem studiýamda geçer. Görüşüň diýeli bir pikirden diňledik dogurda. Men gaty bir müşteriler, şat müşteriler razy tölegünden hem töleýän bahasyndan hem önümiň hilinden hem inni ikinji temamyz Gazagstana geçelim. Inni Gazagstanyň näkelisiň ýagdaýlaryňyz, näçerek başladyňyz? Ýani geçen epleşlerden 17 hektara bir ýetdik, inni Gazagstana ekspert edip başladyk. O ýerde şu wagt näkel? Aňarda da Özbegistan ýerlerinde uly işgär toplary barmy ýa inni başlangyç mı näkeler? Şolara dogry maýtaňyz. Azat häzirki wagtda Gazagstana biz lomoy sowda usulyny lomoy satýar ýöne edil Özbegistanyň bolşýarlyk kiçi gowrumda häzirki wagtda kiçi gowrumda başladyk. Ýöne Özbegistanyň ýalyk ulutmany meýilleşdirýär. Doğru. Häzir onda siz esasy berdiň hem alyp gitýän adamlar we aňarda paýlayan adamlar we indi kiçirek bir. Doğru. Siz lomoy satjaňyz, soň olaň öýleri yerli halk, ýani yerli sowda nokatlaryna satja. Doğru düşündümmi? Doğru. Doğru. Indi şeýle bir zat bazara girdiňiz da, Gazak bazaryna barýaňyz bolýan. Türkmen önüm ol ýerde näçe ýyllap öň işläp bererleri bardyr dogry. Owaçylyk ornuny näçe ýyllap zähmet çekip bererleri bardyr. Elbetde sowda biznes bu bähleşigine äkelýän ýa-ni. Azat dogry bellep geçýäňiz, bizim gahrman arkadagly gahrman serdarymyz, biz ýaş telekeçileri, biz barada uly aladedýä de döredip berýän mümkinçilikleri, giň mümkinçilikleri, ýani özüňiz bellep geçdiňiz, bize ýeňillikli mümkinçilikler, ýani gaz, tok, elektrik energiýasy, ýani o hojalygy salgydyň nol hiç düýtli bolmadlygy, mundan daşgary hem mutsuz ýerleriň paýlanyp berilmegi, ýeňillikli bank terişdeleriniň berilmegi, bu zatlar hiç bir döwletde ýok. Galy bersede önümlerimizi has ýokary hilli önürmek üçin daşary ýurtlardan tejribeli hünärmenleri çağırıp öz hünärmenlerimiz bilen alymy hünär tejribesini alşyp bir näçe işler alyp barýar. Bularyň netijesinde ýokary hilli önümlerimiz alýar. Şol sebäpli hem ol ýerde önümüzi hil tarapdan hem ýokary görkezjiler görkezýär. Doğru. Rahmanýetler tereden ýeňilliklere aýdyldy. Ýani salyk ýeňilligi, bankarlaryň ýeňilligi, muýtiyeleriň berilmejiligi ilmi çemeleşme arkaly, ýani innovasiýany aýtyp geçýär. Ine şu zady bellemeli. Nädip türkmeniň önüm öndürüjileri, ýani tuğdana barada eklenme, nädip o senagat toplumyny güýçli döwletler bolan, ýani olaryň klimatik şertlerin bilinkilerini ütköşüpdir. Gazagystan, meselem Özbegistanyň nädip bazara gelip bilýär. Esasy bir 20-nji asr ötüş ilmiň asyry. Ene şu ýerde de gahrman arkadaly gahrman terdarymynyň döredip bilen şertleri asasynda ene bu telekeçiler Gollandiýa gitýärler, Italiýa gitýärler, Serbiýa gitýärler ýa ol ýerden bäri getirýärler. Muny hälisini olaryň internet sahypalaryna da görmek bolar. Men bir ýöneköýje düşündirjek bolýan. Ene şu yürüytü çıkarılan tuğdunu. Orada ne mi adam görüyorsun şunu? Yani. Şu nedir? Yöneköýje bir açalyň, ilmi çemeleşme näme getirýär? Yani ne derecede uly islendik görnüşini, islendik ullukda, islendik şeklini alyp bilýän. Şeýle görkezden ullugyny görýärmi? Men size bir has düşündirmek üçin ene 6 sany tuğdunu. Ene de
ilmin esasyny almayan bir tuğdan. Yani ikisinden hem bulla görşüňiz ýa-da bir tuğdandan bulla. Ne şu nämen ortaya da oradan hem döredilen şertliň esasyna dogry ilmi çemeleşden Kahraman arkadamynyň kahraman terdadymyň döredilen şertleri esasyna ene şular ýaly Ýewropaň zahlaryny tejribelerini ulanyp, Gollandiýanyň, Italiýanyň tejribelerini ulanyp, ne şular ýaly gelýärdi. Men ýadyma çek gepleşen geçen tanyny ol sizin kardeşiniz var. Ben taraptım. Özbekistan näçe 1 hektarda näçe ton alýar? Türkiýe näçe 1 hektarda näçe ton alýar? Hatta başda türklerden öwrenip başlatdyk bir şey tuğdan çykarmany. Emma wagtyň geçmegi bilen näme boldy? Biziň 1 hektardan alýan ýerimiz Türklüğün 1 hektardan alýan önümüz 1 hektarda. Türklüğün 1 hektardan alýan önümden has kän boldy. Hatta şuň kowunda meselem, siz geçen ýyl näçe aldyňyz? Geçen yıl biz 110 ton aldık. 110 ton aldyňyz, doğrudan. Başda näçe alýardyňyz? 30 ton. 30 ton teredini. 30 tondan 110 tonna yetdiler 10 ýylyň içinde. Doğrudan. Indi şeýle soraw. Biziň ýurdumyz her ýylda ötüşdiler, doğrudanmy? Ene bu ýyl hem halkara farahatçylyk bilen açmak gelinne ýurdumyzda sizinkem gaty gowy bolýar. Şu ýylda şu at bilen baglanykly şu şygardan ruhlanyp şu ýylyň Kahraman arkadalyk kahraman terdadymyň ýylandan şugarna ruhlanyp Kazakstana doguluk ýurdumyzda eksport edip başladyňyz. Özbekistanda bir näçe şäherler goşma şäherleri goşdyňyz. Bu ýylda sizinde 110 tonna oturmalylar. Näçe tonnalar taňyz? Azat doğru bellek geçtiniz. Bu yılda biz netip olsa 130 tonna 1 hektardan 130 tonna almakla meýilleşdirýär. Doğru. Bu mähkemeleşler aýdan 110 tonnan goýan 1 hektardan Merkede Aziýada iň uly görkezji. Ine 130 tonna etsek biz näme ýene de täze bir belentlige ýetýär. Ine şeýle bir soraw. Geçen ýyl, yani sizin ýeriňiz ulallydy ortamy, yani 6 hektardan 17 hektar etdiňiz. Geçen ýyl 1 hektardan umuman jemi näçerak aldyňyz we bu ýyl näçerak meýilleşdirýäňiz? Ni 6 hektarın hemmesi o ýerde şitilhana var, hem de tekniki meydanlar var. Geçen ýyl biz jemi 545 tonna hasıl aldyk. Bu yıl 1700 tonnadan uğra hasılanmakla meýilleşdirýär. Yani nähmäňişler 6 hektar yer vardy. 6 hektar yer näýen meselder, aňa teknik yer we ofis we işgärliň işleýän teknikany gören yer umman belli bir bölegi gitdi orada. Şonda 545 tonnalar. Ene bu ýyl bolsa enne 17 hektardan 1700 ton tuğdany önümne aljak bolýarlar. Yani ne soraşely şu soraw bermekem ilk bir radel mähkemeleşler, yani 1700 tonna näme üçin köpelli? Özbekistana täze ýene bazarlar açyldy, Kazakstana ýene täze bazarlar açyldy. Ne gepleşeň şu ýöründe gelin ana bir soraly, ýani tuğdana hili nähili begen ýerler mi Türkmen harýadyna nähili garşy alyndy, bazara nähili ýerdi. Man şu sorawlar bilen ona ýerdinýär, ona biräder gepleşeň şu ýöründe, ýani ýer aýtýar, Kazakstana aýtýar. Salam, özüňiz bilen tanışada eteňiz. Şeýlekem tuğdany, ýani Türkmenistan enni Kazakstana tuğdany önümlerini eksport edip başlady. Şolarda öz pikirleriňizi, garaşlaryňyzy, hili barada, bahasy barada bir aýtyp berseňiz. Assalamu alaykum. Salamu alaykum. Men Januzak Sergeyev, Kazakstandan. Ýakynda tuğdany harit nişany bilen işläp başladyk. Bazary ören ýeňil girdik. Sebebi eýýän türkmen oglunlary Özbekistanda uly tejribe toplapdyrlar. Bu tuğdanylar baha taýinlanam, daşy keşip taýinlanam gaty gowy amatly. Esasy bellemeli zat 7-10 gün geçdi bu tuğdanylar daşky keşfini üýtgedenok. Haridyň daşky sypaty ören möhümdir. Çünki müşteriler ilki tuğdanyň şekline teredýär. Soň tagamly barlaýarlar. Şoň üçin bu önümleri ýene islegilen artjagy göze görnüp dur. Purdotdan peýdalanyp Kazak we Türkmen halklaryna uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň durnukly asudalygynyň saýasynda şular ýaly sowda gatnaşyklar dikelýär. Şoň üçin iki döwletiň prezidentlerine köp sagolsyn aýdýan. Ýaşasyn Türkmen-Kazak dostlugy.
Aziz tomoşaçylar, bugün biz sizi öz enelik ştilhanamızda karşılayaz ve görüşüňiz ýaly şu ştilhanada bizim yer tutumlarımızın ilkinci siyahatçılığının başlayan yeri, yani enelik ştillerimizden ştil yetiştirýän ýylaçhanamyza hoş geldiniz. Şu taýda biz daşary ýurtdan enelik ştilleri alyp gelen ştillerimizden, şular arkaly öz enelik ştillerimizden ştil emele getirip görüşüňiz ýaly biz 3 metr ýokarlykda ýerleşýäs. 3 metrden gowrak uzalýada ýetişen halynda şu her bir enelik ştilde 40-tan gowrak ýaş ştil emele gelýär. Biz bu ştilleri ýene biziň ýörükde ekim gaplarymyza geçirýäsde bulardan ýa-ni ekime taýýar bolan ýaş ştilleri emele getirýär. Aziz tomoşaçylar, görüşüňiz ýaly şular ene ştilden emele gelen ýaş ştillerimiz. Bular görüşüňiz ýaly ekime taýýar. Ýagny şunu biz esasy önümçilik ýylaçhanalarymyzda ekemizden köküde, ýapragy da işlemäne, ýagny ösmäne taýýar bolup ýetişen ştillerimiz. Galyberse özümiziň ştilhanamyz hakynda aýdamyzda biziň ştilhanamyzdan şunu ýaly ter ştil almak mümkinçiligi emele geldi. Sebäbi öň daşary ýurtdan alanymyzda ýaşaýan bir zat bolan üçin biz muny daşary ýurtdan şu ýagdaýda getirip bilen ýoktuk. Ýani doňdurup getirmeli bolýardyk. Doňdurup getirmemiz üçin hem kökleri şuň ýaly işleýän ýagdaýda gelip bilen ýoktuk diýenem. Gelenden soň ýagny 3 ay 4 ay ştil özüne gelýänçe ýa-ni täze ýaprak, täze kök çykarýança wagt gitýärdi. Şu gün öz ştilhanamyzdan alan ştillerimiz biz ekenimizden soň göni 1 ay 40 gün diýende hasylyny berip başlaýar we biz öz bazarlarymyzy yer tudanlarla üçinetmekde, üznüksiz ak bazarlarymyza ýetirmekde ulukan öz goşanlygyny goşýar. Aziz tomoşaçylar, görüşüňiz ýaly şu ýylaçhanamyz hem enelik ştilhanamyz bolup durup ýörükde ışıklandırış ulgamy bilen üçinediler. Ýagny bu bize näme kömek etdi? Bizim bulutlu gün ýa-da meselem bizim kış aylarında gün uzunlygynyň gysga wagtynda, ýagny kış aylarında gün ýetmezçiliginiň öwezinde bolýar. Şeýlelikde biz kış aýlary hem tomuz aýlardaky ýaly önümçiligimiziň depkini düşürmeden işlemeli mümkinçilik berýär. Görüşüňiz ýaly ştilhanamyzda 50 000 enelik ştil ekilen bolup 5 milyondan gowrak ştil öndürýäris. Bu bolsa biziň ştil bagatynda daşary ýurtlara baglymyz aýrýar we şu ähli görýän önümçiliklerimiz, ştilhanamyz, ýylaçhanalarymyz hemmesi biziň gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň tawşyrlyklarynyň esasynda ähli edilýän telekeçilerimize bolan gollawlar ve ýardamlaryň esasynda elbetde şuň ýaly uly önümçilikler gurmany mümkinçilik berildi. Şu zatlar üçin gahryman arkadaly gahryman serdarymyza ullukan sag bolsunuz aýdasymyz gelýär. Şu ýerde aýratyn belläsim gelýän bir zat bar. Türkmenistanyň ähli telekeçileriniň ähli Türkmenistanda öndürilen önümlerin ve daşary ýurtda türkmen önümlerinin tanalmasynyň arkasynda gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň aladalary ýatyr. Goý gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun.
Anna näme ýene studiýa geldik. Ne görüşimiz ýaly hile gowy, bahasa amatly, umman gowy garşylandyr. Dogry meni soraq şeýle. Bu 6 hektardan 17 hektar düşnükli 0,6 hektardan 4,5 hektar etmöçünim ulferi işte gerek meni oldu ursun. Rızkal bankdan otana doğru. Rızkal paydalı tercih bankından farklı. Ne 6 hektardan 17 hektar yani azatda. Doğru 11 hektar olluk var. Bunca iş yer, bunca teknika, bunca zatlar almak için ökman suratına bir serişler gerektir. Doğru, serişler nereden aldın? Azat ören doğru bellekleştiniz. Bizim tuğdana hariklamıza, yurdumuzun şäherine, yurdumuzun daşyna hem işlevlerin artganlygy sebäpli gahrman arkadagly serdarymyz köp sag bolsunlar, yurdumuzda bank ulgamyna ýeňilikli kardylar berýärler. Biz hem özgelegimizde Türkmenistanyň Senagat Paýdarlar Täsirçilik Bankyndan uzak möhletleýin ýeňilikli bank kardy uğruna açyp ilkinji tapkaryny alyp goşmaça ýene 5 hektary gurmaklygy meýilleşdirýär. Häzirki wagtda şonuň ilkinji tapkaryna başladyk. Doğru, töwelim ona. Demek size kardy uğry açylyny şu da bir düşündireli. Mehmaniyetler şeýle düşündireýin. Telekeçi olup başladılar. Bular ilk başlarlarına telekeçi Bakar Rojanoff'ti. Yadıma düşen onda telekeçi olup başladı. Bular kardı aldılar. O kardı başta yaptılar. Kiçirek bolu 0,6 hektar vaktini. Yani 1 hektarı da yeten oktular. Biraz ulullar rahat ettiler. 4 hektar ulullar olayın tam Rıskal Paýdarlar Täsirçilik Bankyndan o kardı aldılar. Yeni giýindiler. Inni bolsa soň ýa-ni ila çykana gerek boldy, teknika gerek boldy. Muny alışdyrdylar gerek tatlaryny. Inni şu wagt bular näme? Telekeçilik kardyny dowam etdi, onu ýapyp oturýarlar. Goşmaça ýene de bir täze hojalyk jemgyýetini açdylar. Bular giňe ise ekspert kuwatlamadan giňe döwrelýän şertlerden peýdalanyp, gahrman arkadan döwrelýän şertlerden gerek. Sen bir kardy ýapyp otyň. Bular täzeden bir ýene bir karhana hojalyk jemgyýetini açdylar da, indi muňa da yani bank bilen ýam 10 ýyllyk aratlaşyk var. 10 ýyllap bular kardyny töläp gelýärler, 10 ýyllap göterimini töläp gelýärler. Hiçbir bürkdönşük görenok. Indi bank bulara ýene bir şert berdi. Täze hojalyk jemgyýeti kardy uğruna açýar. Yani pula gelipdi, ýöne diýär, bankam tewekkül bolmaly, bankam öz serişini goramaly. Dogry, mene näme sen kardy uğruna açýar meselem. Gırıwın getirdi, gırıwın yeten pulunu men sana bereýin. Dogry, işlemäni. Bularym şonuň netijesinde ýene de goşmaça 5 hektar döwrewap, häzir zaman gatly gowy iň ýokary derejede ilaçxanany gurup başladylar. Yani gödöňletdirin. Meselem ötümlük günüň ýagşy gelende bir işlemeli, ene buların üreti çyralaryna ýöne ötümleri işletip durýarlar. Näçe ötümlüň bir iş ýeňäli, näçe kän işletir şonçadan önüm berýär. Ordamy? Ne storýaly ilaçxanany gurup başladylar. Indi bu bolsa näme bolsa diýene, döwlet şertler asasyna erten halal işleýän bolsaň, halal rahmet çekýän bolsaň, gara rahmetiň bilen, el rahmetiň bilen, akyl rahmetiň bilen watanymyzyň ösüne goşmak isleýän bolsaň, ýurdumyzda ähli şertleriň bardygyny görkezdi. Ýurdumyzda gahrman arkadagymy tarapyndan, arkadagy gahrman serdarmy tarapyndan ýurtda bir iş etjek bolsaň şertleriň bardygyny, şertleriň ören gowdugyny ýa-ni ýeňilikli bank kardynyň birin taňa ine maňa şunça serişde gerek. Yani o serişlerde sen gırıwın ýok, dogry, bankam özüň tewekkül almaly, olan bir tewekkülçilik gözüne tutmaly, bank özüni goramaly. Yeten serişde, yeten dadyň getirmen şoňa göre bereýin. Onuň termini ýapdy, täzesini ala, ine şeýle şertleri döwletlerin şuna ýene de gırıw götürýärler. Bank ýene de serişlerini berýär. Bular ýene de özleşdirip Türkmen ykdysadyny özüne goşmaça goşandyry goşýarlar. Ine taşda var. Ine bir ýerde tuğdana var ordamy, emma şu ýerde bu kömelek görünýär. Ordam, ine bu näkeli we bu barada bir aýtyp berýän täzeçilik bolýar. Elbetde Azat, bu tokoyçy harit nişanly önüm. Bu da yurdumuzda bizim gahrman arkadagy serdarymyzyň telekeçileri gollamagy netijesinde bizde bir näçe telekeçiler yurdumuzda bir näçe önümler önürýär telekeçilerimiz sany artýar. Bu hem täze önüm kömelek, gelin kömelegi. Bu tokoyçy harit nişanly gelin kömelegi bu önürjü başga telekeçi.
Yöne bizim şu satu torumuz Türkmenistan'ın çağını şeyle hem Daşarur'daki bizim satu torumuzun üstü bilen satıp başladık. Doğru, birlikte satýanyňyň, doğru da mı? Indi mähkemäçde bir näke? Olur önürýär, biz satýas diýip. Olan öýler satmak howam. Muny önürýän telekeçi biz bilen bilelik işläp, ol esasan önümünü berýär. Biz bilen olsa bizim satu tecrübemiz has din bolanlygy sebäpli satu işlerini bizden anlar. Doğru. Indi şey tokoyjy diýen Türkmenistan'a satylýarmy ýa daşlara satylýarmy? Türkmenistan'ın çağını şeyle hem eksport edilýär. Doğru. Haýsy Özbekistandan, Kazakstandan başladan. Häzir wagtda Özbekistana başlady. Özbekistan'a başladan. Doğru da mähkemäçde garadan ne bular uly bir tejribäne goýdular. Ýani Özbekistanda bir adamlar we awtorlary we bular paýdaýarlar. Indi ýanky bir telekeçi, ýaş telekeçi näme diýe türkmen bir-birini gollap edip bir-birini yardım edip bir öňe agzy berlige taňra berdiýär ýani. Ýani görşümi diýäli, ene şu ýerde gahrman arkadaşyny döretdiýen şertleri telekeçilerin gahrman arkadaşyny, gahrman arkadaşyny jemlenmäge mejbur etdi. Ýani olaryň daşyny jemlenmek bilen näme telekeçiler üstünlik gazanýarlar. Ene şuň konuda ýaş telekeçi meni de gowat öndüreýin diýdi. Meni de içinde önümçülüğüme, esasy önümçülüğüme berjek. Fewdamy bolsa ene bular ýani tuğdana haritçan barsa tuğatylar. Ne şoň ýanyň ýa tokoyçy haritçan edip ýem Özbekistany eksport edip başladylar. Bu da gato ulusçylyk dogrudan esasanam şu ýolumyzda ýani halkara taragatçylyk oýnaşmak gelinne ene ýene de bir gowy täzelik. Ýani bu ýylda bilişimiz ýaly türkmen önümleri döredilýän şertler esasyna döredilýän ýeňillikler esasyna dünýä ýüzüne ýany salyp başlady. Ýani dünýä ýüzüne eksport edip başlady. Ne bu da ýene bir gowy bir täzelik. Ene şu ýaly görşümiz ýaly döredilýän şertler näme bu jemgyýetiň öz kanunlary bar, dogry. Bir ýerde gowy ýer bolsa adamlar şu tarapy jemlenýär. Ene şu ýerde gahrman arkadaşlar, gahrman heden öýretmen şertleriniň daşyna telekeçiler jemlenýär. Bu täze bir türkmen telekeçileri döwleti daxylsy ýerden bir işçi güýji ýürüte ýatan tarpýerleriň ulman ýatan tarpýerleriň öldürüşdirilmegi amala aşyrylýar. Bundan başga da bir şyrady bellemeli. Biz meselem şu önümi satmak bilen diňe bir tuğdanan satamda eýsem tuğdana ösmek üçin gyşyny meselem gerek bolan tebirgady tuğdanan içi bilen türkmen raýatlarynyň rahmet hakyny satýar, dogry-dämi? Tuğdanan içi bilen bize yerli paşlara moşulýar. Bu tuğdanany gatnaşmak üçin awtorlary ýa köýdürjiler we ýanyşlar we ene olaram tatylýar. Ene şu ýerde diňe bir türkmeniň Bugün tuğdana da eýden türkmeniň energiýa çeşmesi, türkmeniň ýeri, orada bir ýerine minerallaryny alan, türkmeniň rahmet güýji galy berdi oňdaşyndan bu gapçylar üçin bir iş. Muny getirýän ýa öndürýän üçin ýene bir iş. Ene bu datlar üçin, haritçan ýalmak üçin bu çapkanalyk ýene bir iş. Bir näçe zynjirlaýyn iş amala aşypdy. Ýani döwletli daxylsyz bir näçe diňe bir önümçülük diýsen, şol önümçülük ýerine işleýän adamlar gödüňde gelmesin. Oňdaşyny energiýa selişli uğruna işleýän adamlar, oňdaşyny logistika uğruna işleýän adamlar, oňdaşyny ýa-ni çapkany uğruna işleýän adamlar, oňdaşyny bulary mahabatlandyrýan işleýän adamlar görüşmeler bolýarmy? Näkilip aýratyn bir zynjyr, aýratyn bir maşgala, ýa-ni önüm öndürüji maşgala bir peýda bolýar. Elbetde bu zatlaryň ählisiniň özünde bolsa, öňü bilen gahrman arkadagymyň döwlet adam düşünür tiýatry şeýlekem arkadagy gahrman tebdarlygyň watan diňe halky bilen watan gahrman arkadagymyň gahrman tebdarlygyň düýpli aladasy we döwlet ýoldaşlarynyň öňüne goýýan düýpli tapşyryklary ýapýar. Ýani ýaşy telekeçi eýsem pikirdiň, bizim ýurdumyz ýaşy. Ene telekeçiler ondan hem ýaşaýan 2015-nji ýylda mer bary 10 ýyllyk tejribe bar. Emma aňyrda daşary ýurtlarda ýem 100 ýylda we 100 ýyldan aňyrda tejribesi bolan kärhanalary, kompaniýalar bar. Bular bilen näkil bähleşjek. Bu bilen bähleşende arkasynda telekeçiň arkasynda Türkmenistanyň uly bir döwlet çykdy. Ýani telekeçi sen alad etme, gerek bolsa energiýa serişlerini arzan berip, gerek bolsa sana ýeňillikler döredir, ýeňillikli banklardan döredir, gerek bolsa sana salgıtdan istesen dogly boşadyr, döwlet pasyny azaldyr, ýanyşlary arzan eder.
ýöne sen hiç ýyl alada etmesen şu bazara giresin elbetde. Şular ýal alada bolmasa biz ýanky döwlet bazarına, dünýä bazarına girmek gatykyn. Aňa näçe tejribeli adamlar bar, näçe tejribeli kompaniýalar bar, näçe ýyllar bolan taryhy bar. Emma görşüňiz ýaly gahraman gahraman terdarmyň şu aladalar netijesinde telekeçe bir öz döwletiň görüji alet seretmegi netijesinde ene şular üstünlikler kazanmak mümkin. Onu ata gepleşen sonra da gep boşluk arzulan gaýtan. Fırsatdan peýdalan gahraman arkadagy gahraman terdarmylar döret berýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý gahraman arkadagy gahraman terdarmylaryň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Sağ olun, arzularınız hazır olsun. Mehrimançlar, ne gepleşeğin sona gepetdik. Fırsatdan peýdalanıp, ine şular ýaly ajaýyp şekilde ötüp berýän gahraman arkadagy gahraman terdarmyň janyna ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işlere ilme dama rowajlyklary besesin. Türkmen ykdysadyety mundan meýlekem güllä besin. Hoş sag olun.